Käwag soraýaňyz, näme üçin plan filmiň dogamy çykan ol? Kino gutoranyda dogamy geljek ýaly bolup diýeni diýäňiz. Şoň esas sebäpleriniň biri film garaşylan puly gazanyp bilen ol. Gödek aýdanda öz çykdyjynyň öde bilmän batýa. Ana şonlukda da sonra ýüze çykýar. Näme üçin hiç şeýle pul gazanyp bilmedik filmiň dogamyny çykaraly. Hollywoodda dostlar hemme zat biznes. Şuň bir näçe sany ören kän çykdyjy edilip, öz çykdyjynyň ödäp bilmedik filmler barada gurrun edelim. John Carter 2012-nji ýyl film döredilenini şeýle bir gurrunga ýaratýarlar. Avatar'ın spesifektini dörödönler şu filmden üstünni işleýär diýerler. 250 milyon dolar çykdyjy etýärler. Üstesine de reklama, marketing üçin 113 milyon dolar çykdyjy etýärler. Doğruluğuna aydanda 363 milyon dolar. Yönü film Amerikan prokatına 136 milyon dolar kazanýar. Dünya yüzü boyunça bolsa 284 milyon. Yankı ýaly çykdyjy edilen filme bu girdeci gabat gelin ol. Şunlukda da film batýar. Diňe bir film bular ýaly düşmän, şol kinodaki baş rollardy oýnan aktýoryň karyerasyny ýapýar. Hollywoodda şeýle bir düzgünmi? Bir aktýoryň ýa aktrisaň oýnan filmi birlap, ikilap, üçlap, padriyat ýylly ýydyna şolar ýaly pul gazanyp bilmese, göl şonu aýyrýarlar. Soň uly filmlere çağırmaýarlar. Şo taýda adalatlylyk ýok ýalyr dostlar. Sebäbi rejissor düşürýär, senariýany biri ýazýar, aktýor orada şolar etdiýänlerini etdiýär. Ýöni ilkinji bolup ziyan aktýora etdiýär. Näme üçin şoň baş rolda oýnan filmini adamlar görmedi. Alexander 2004-nji ýyl rejissor Oliver Stone, aktýorlar Colin Farrell, Angelina Jolie, Val Kilmer, Anthony Hopkins, Jared Leto. Görýäňizmi? Ökde rejissor, ady belli aktýorlar, aktrisalar ýöne film ören yaramaz kabul edilýär. 155 milyon dolar çykdyjysy. Üstesine de marketing reklama üçin 40 milyon dolar. Jemi 195 milyon dolar çykdyjy etýärler. Amerikan prokatyna bolsa bary ýogy 34 milyon dolar gazanýar. Dünya ýüzü boýunça bolsa 167 milyon. Ýanky aýdyşym ýaly özüne ýatyp bilen ok. Şular ýaly kän çykdyjy edilen film girdiji gazanjak bolsa, adamdan öz iki hissesini gazanmaly. Şu kinony käbir ýurtlarda zapret etýärler, düýbünden görkezmeller. Sebäbi film Aleksandr Makedonski barada düşürilen, onuň düýbünden hakykata gabat gelmeýän görnüşini suratlandyrdyňyz. Sahara 2005-nji ýyl rejissor Brad Eisner. Öň klipleri düşürip ýören rejissor. Birdenem şular ýaly gymmat baha film düşürýär. 160 milyon dolar. Üstesine reklama edilen çykdyjylary bilen 241 milyon dolar bolýar. Bar gazananan 119 milyon dolar. Filmde de ökde aktýorlarym bar. Matthew McConaughey ýa-ni şoňa meňdeşler. Soň studio ökünýär. Biz nädir şular ýaly film çykaryp görmedik adama şunça manatlyk kinony ananlyk diýdi. Ýöne giýişde dostlar. Женщина-кошка 2005-nji ýyl rejissor Pitov. 100 milyon dolar çykdyjy, 40 milyon dolarym reklama. Bar gazananan 82 milyon dolar. Şu filmdäki baş rolla oýnan Zenan Halle Berry söz berýän diýe, şundan şeýle men komiks filmleri düşmärn diýip. Bir küçük geçmäkäde ýene-de şolar ýaly komiks filmi düşýär. Hiç bir ýerde gaty uly gürlemäň diýilýän şu. At basman ýerine ýerine düňgerek gasar diýipdirler. Çelrak dostlar, bil hemmeti däl, ören kän şular ýaly ýagdaýa düşen filmler. Ýöne prokatda batan film diýmek, iň erbet film diýmek däldir. Ýanky aýdanlamaň içinde sizin halayan kinolaryňyzdan bolmak ahmal. Ýöne her zat sebäp bolup bilýär. Daşy gerekli wagtynda görkezmedik filmim bankrot bolup bilýär. Siz pikir edýänsiňiz, hezil kinora bil, men öýde hezil edip gördüm diýip, sen öýde kompýuterinde ýa-da diskde satyn alyp göreniň bilen ol kino hiç şeýle girdeji getiren ol. Film pul gazanmak üçin çykaýan adamlar pul berip kinoteatra barmaly. Şo ýagdaýy gazanyp bilmesen bankrot bolýan. Şeýlerak dostlar, janyňyz sag bolsun, işleriňiz uğruna bolsun. 1998-nji ýyl fransuz filmi Taksi çykdy. Если хотите, подвезу. Я знаю дорогу в аэропорт. За 15 минут невозможно.
Men diňguş bolsaňda köpüňiz bilýärsiňiz dostlar, sebäbi şol ýogur ören meşgurdy şo kino. Diňe bir Türkmenistanda dünýä ýüzünde şolar ýaly boldy. Esasy biziň tanaýan filmlerimiz Hollywood'un önümi, Taksi bolsa Fransiýa filmi ýöne şonno da dünýä bazaryna girip şo derece meşhur bolan kino. Hemme Fransuz filmleri bu derece tanalmaýar dostlar. Inni filmin döreşi barady gurulmadylim. Filmin senariýasyny ady belli rejissor Luc Besson ýazýar. Bir aýyň içinde. Hemen prodüser bolup galýar. Ýöne rejissorluk etmeýär. Näme üçin? Sebäbi şol döwür başga bir film üstünde işleýär. 5-nji elementdi, soň gören bolsaňyz. Taksi filmine rejissorluk etmek üçin Gerard Perez'i çağırýar. Baş gahrymanyň keşfine de Sami Nasrini. Näme üçin? Sebäbi öň başga bir filmini düşürüp görenne Leonian kinosyny. Hemen bilýär eken Sami Nasriň reputasiýasynyň o diýen dälligini. Azynan keşf üçin bolsa Marion Cotillard çağırýar. Inni diňlen dostlar, Marion Cotillard şu wagt Hollywoodda ady belli aktrisalardan biri. Sami Nasri bolsa ören yaramaz ýagdaýda. Sebäbi şol aktyor kino düşmeýän wagty nerede bolýar diýseňiz, gödönüňden ýyrtynda. Gödönüňden ýyrtyna düşmek üçin özüň nähil alyp barmalygyny bilýärsiňiz. Şo derece düzelmedi ýagdaýdaky boluk adam Sami Nasri diýilýär. Şu wagda ýüz keşfemäýdir dur görgülüň. Şu saňa berilen şansy teň ulanyp bilişiňe bagly diýilýär, şol hakykat da dostlar. Inni filmdäki legendarny maşina bilýärsiňiz, Peugeot 406 Fransiýa markasy. Jemi filmde 110 tane maşin düşürilýär, şoň 39 tanesy Fransuz markasy. Görýäňiz dostlar, öz önümlerini, öňe sürüşlerini. Ýöne Mercedes markasynma. Ýöne bawul galmana Mercedes kompaniýasy filmi suwda berip $2 milyon diýär. Näme üçin bilýäňizmi? Filmde bandalan maşini Mercedes. Şo taýda da şolar gelende şeýle bir sözdem aýdylýar da. Hawa Bavariýalar traktor sürüp ýörsiňiz bolsa. Ana şeý diýilenje söz üçin Mercedes kompaniýasy suwda berýär bulary. Film çykýar dostlarym, hakykatdan hem her aýtşymýaly ören gowy kabul edilýär. Film çyndan hem şol döwür ören gyzyklydy. Srazu ikinciden çykarmalyp karara gelýärler, ikinciden hem çykarýarlar. Üçüncüsini hem çykarýarlar. Üçüncüsine rejissor düşünýär. Bir daçyk goşmaly ştaýtdy. Ana şo taýda da dosty Sylvester Stallone çağırýarlar. Ana şo jagaşa ýeren üçünje uly itergi berýär. Bilýän bolsaňyz badyr şo taý, ýöne haçanna 4-nji çykaranlaryna uje adamlar nitorak görüp başladylar. Öňküler ýaly maşin çapyşykly ýerleri обычно boýewiga meňwep başlady. Sebäbi öňkü çaslaryna her hile edip çapyşdyryp gördüler da, indi özleri näme etjeklerini bilen oklar. Ýöne 2018-nji ýyl 5-nji çasty çykanda adamlar dol düşünýär. Uje filmi görüp oturmana degen okdy. Ören yaramaz odzywalýar. Sebäbi filmdäki bolýanlar hakykata düýbünden gawat gelen ok. Olar ýaly nerealny film gerek bolsa da düýbünden başga bir konkurent bar, olar Farsaj. Sebäbi Farsaj Hollywood'un önümi ummatly çykdyjy dilýär. Aktyorlar diýjekmi, spesifektler diýjekmi? Ondan Fransiýa filmi Taksi oňýanyna kişler bolup galýar. Taksiň 5-nji çykaranlaryna şeý diýdiler da, eger adamlar görseler kän pul gazansa 6-njyny çykarjak diýip. Kän pul gazanmady, adamlar gowam görmedi. Şoň üçin bilemok 6-njy çykarmy çykmadmy? Şu never gowzady, never sen halat söýünje dadyny ýygyny şeý diýip bulaşdyrýarlar da dostlar. Oňam ýekece sebäbi we nebis. Ýene-ýene çeni şo taýdan bir daçyk damyan wagty, pul damyan wagty şo sakyp gazanjak bolýarlar da. Şoň üçin wagtynda besetmek dogry hasap edilýär, ýöne hemme kişi başarda ýamol. Şeýlerak dostlar, gördüňiz şu filmi 5-njisine çenli çykany bilýäňizmi? Siz haýsyna galyňyz insan gerek. Ýadyň dostlar, janyňyz sag bolsun, işleriňiz uğruna bolsun.